Esenlikler yurttaşlar. Hoş geldiniz kardeşler. Şu ýene-de bir ara geldik. Soňky wakamyz vardır media çykan. Bizim kanallarda da halka getirilen bir neme var, bir maşgalanyň bir ýok edilişi ýa mertebeti tepkilenişi. Bir näme söz aýtsaň ýakşy, neme dip dur da ýakşy bu. Indi Garabaw tragediýasy diýdik-de. Aslında bu diňe Garabaw'yň tragediýasyny ýa türkmeniň üstündäki dilpörlen oýnyň bir mysallarynyň berimi. Nähili ýagdaýda bu türkmen halky nähili ýagdaýda basýarlar, nähili ýagdaýda mertebesini depkilýärler. Elindäki barja gananlar ýalar. Yani şeýle ýagdaýda siz ýa-da ýaşamana mejbursyňyz dip şöyle bir sistemde bir döwletiň arkasyna gizlenip edilen bir oýun bar-da. Ol peşka diýil ýa-da aýny prokuror bolsun, sud bolsun, ýene bolsun. Üstündäki öz eli bilen edip beren adamlar bardyr. Ine şolar zatlardan hiç akly çatmaýan bolmagy mümkin. Ýöne sistema şolara şeýle ýagdaýda işlemene, şeýle ýagdaýda işlemeldiklerini baskı bilen ýa-da ruhsatlary bilen düzgünni oturdup atýarlar. Aýna nemede repressiya diýil ýa-da sistemli repressiya. Repressiya kim edýär ýa-da näme edýär? Mudama bir döwlet guruluşy ýa-da döwletiň arkasyndan saklanan belli bir adamlaryň ýa grupyň ýa terror gurubyň halkyň üstündäki edýän baskylary, haksyz öldürmek, ýurdundan göçürmek, ellerinden malyny almak, çagalaryny ýetim goýmak, şulaň hemmesine repressiya diýilýär. Näme üçin edilýär bu repressiya? Ýa-ni halkyň erkinlik diýen bir neme bar-da, erkin ýaşama, mertebesi bilen ýaşama diýen bir isleg bar-da. Şonuň görünen ýerinde şeýle repressiýalar ýüze çykýarlar. Mundan öňüne mediada näme Stalinski repressiýa diýip geçýär-da. Diňe Staliniň döwri elerinden soň ol şöyle bolup geçýär. Diňe Stalin repressiýa etdi diýýärler. Ýok, aslında ýene biz öz Türkmenistanyň alamyzda Rus imperiýasy 1881-de häzirki Türkmenistanyň topraklaryna gelenden bäri şu repressiýa edip gelýär. Häzirki nime bilen deňeşdirelim, soň şol Akbaşa bolup gelen Ruslaryň, Rus imperiýasynyň edýän hereketlerine hili geldi bir ýurda basyp aldy. Halkyň boyun bolan halk ýa-da boyun bolmajak halkyň öýlerini ýakdylar, elindäki buğdaýyny, azyklaryny aldylar, mallaryny gaňyryp aldylar, topraklarynyň ekmene ruhsat bermediler. Suwuň boýunda oturanlar suwuň boýundan kowdylar, goýda oturanlar goýdan uzaklaşdyrdylar. Şonuň ýaly repressiýa. Ýene o wagtlara häzir Türkmenistanda arkiwler açylman soň, o hereketleriň, o baskylaryň ady berilmän soň bir edildimi, edilipdir, azyjyk adam bilýär. Kim galdyrýar şonu? Diňe Milli Halat Edici Komitetiň tarapyndan adalaryndan galdyrylýar, ortaga çykarylýar. Döwlet guruluşy ýa-da döwlet tarapyndan at berilip, onuň meçberi, halky getiren katastrofasy, halkyň üstüne oýlanan oýny, gelejegi nähili boldy, tarihimde nädip ýokladylar Türkmeni. Şu zatlar döwlet tarapyndan edilmän soň halk köpçüligine ýaýranokda. Diňe repressiýa, diňe Stalin etdim kady. Ine ýa aýtdyk, mallaryny elinden aldylar, topraklaryny elinden suwdan uzaklaşdyrdylar. Ine tabii Sovet döwründe özümiz ýa-da ine garaşdyrlyk aldyk diýip döwletiň ýeri kärendek ýasyň. Mallar şol bir wagt halkdan toplanyp alynan mallar döwletiň maly. Şotadan saňa ýalady ýalar. Ulanmana mümkinçilik berýärler. Şahsy eçiliňe toprak geçiren oklar. Ondan soň ýa-ki suwlardan kowulduk, goýlardan kowulduk diýär. Olum şonuň ýaly häzir paxta ile buğda eksaňa suw saňa berýärler, bolmasa suw ýok. Sinet göräýin.
Biz ene öz şahsyma men politekonomika diýip bir neme bar-da, iqtisady, siýasy iqtisady dolandyryş. Okuw geçilen fakultetler we uniwersitetler we garat şu siýasy tarapdan, politika tarapdan okuw berilen ýerler we men şu tan hiç okamok ýöne şu taýyn okan gotaran adamlar, ýani meni alym, men plan urdan dissertasiýa goldadym, goradym ýa-da ýazdym, men dosent, men professor diýen adamlar halka ýetirmän soň bizler öz watandaşlyk borjumyz ýa-da ýurtdaş borjumyz ýokmunda ortağa çykarmaly bolýar şeраtlary. Näýan ýakyndaky şol Garabawazda tragediýa hämene şolar. Köp hojalygyň elinden pulunu aldylar. Aýal dogullaryny özlerini öldürmäne mejbur etdiler. Gelinler öldürülüş operasiýasynyň dowamında iki sany neme maşgala adalan iki sany erkek adamynam nähak basdylar. Tökmet üstülen basdylar. Çağalar 14 sany çağany ýetim goýdular. Irinden soň bir ýyllabam hiç ýerde ses çykmadan dünýä ýüzüne çykarmasyn bu habar diýen adam öýünden çykarmagy taklady. Bu sistem ne gidipdi Türkmenistanda. Şol Rus imperiýanyň gelenden beri şu sisteme aýrylan ok. Onu atlar üýtgeýä, bir ýerde sud diýä, bir ýerde demokratik guruluş diýä, bir ýerde bagymsyz prokuratura diýä zat diýä. Ýöne şol sisteme kökü bir şonuň. Yani sisteme öz islegine göre edilýär. Näme üçin edilýär bu? Şoň üstünde häzir kardeşlerim öz pikirlerini aýda. Olsan kardeş buyur. Salam kardeşler, salam Uğdili. Hakikatdan gaty bir gynandyrjy habar. Garabawaz tragediýasy. Ulur maşgalany köküne paltyrdylar da. Adamyň elindäki pulunu alyp özünden boğup öldürüp, soňranam o maşgalany tökmedi ýene şolaň üstüne atyp, kisantynyň boýnuna goýup, olaram türmäge basyp 23 ýyl. 11 ýaşlyja gyzjaga şemek edip enesine atatyna garşy goýmak. Bir gaty bir gynandyrjy. Muny hiç akla sygarýar däldi. Bir 11 ýaşyndaky gyzjagy Aşgabada ekidip 16 gün saklaýarlarda. Şoňa basyp edip. Şo çağany enesine atatyna garşy goýýarlarda. Bu protest ne 2002-nji ýylda Panjar wakasy bardyr. Bir giden aýdynlary, iklim falan maşgalasy, bilinmeýän müňlerçe, ýüzlerçe maşgalalary bir gece daldylar. Näme sebäpden? Halkyň aýdyn insanlaryny ýok edýärler. Ýok edip halky tamamen kul şekile getirýärler-de. Sesini çykarman, mankurt bolarýaly çökürmek üçin, ýok etmek üçin edilýän oýunyň meýerde. Ine halk şo wagtlar aýdylan bir söz bardy. Şolary daşlap öldürmeli, ýok etmeli diýdiler. Üstünden 23 ýyl geçdi. Halkyň özü daşlanyp öldürilip döndü. Vurulup öldürilip. Bak nirlere geldik. Ine aýdynlanmady Allah'ın taňlar halkyň gelen durmuşy. Şu wagt ýurdun içinde millet halk gaçýa, ýurtdan gaçýa. Öz toprağını gaçar ýaly duruma getirdiler. Ödem ýurtdan çykyp gaçmak üçin pul berip, öýüňi satyp, malyny satyp gaçmana mejbur edýärler. Ine moderni repressiýanyň birisi. Halk bolup bana dur diýmegmedi gerekde. Ine maşgalalar dağılşy, bir aýdyn insanlar bir sürüýüniň öňüni çekýän bir geçisidir, janly geçisidir. Şol sürü goýun. Şol geçip bolmasa ýüre bilýän däldir. Ine şol aýdyn adamlar şol ýurdy
Aňyrlygyna akidi bilýän adamlardyr. Ine uzak gitmegimize gerek ýok. Merdan Muhammedow kimin ady bilen tananýan? Umida Bekjanowa. Ine şol kitin näme üçin aldylar? Halka bir dogry zady aýdynlygy açyp beren üçin, bir halka düşündiren üçin, halkyň gözüni açmak üçin. Ine biz öýde ýurdumyza eýe çykmasak, gelecekde ýurdun ýok bolup gitjegini aýdyp beren oglan. Şuny 250 sany adam peşine düşüp şunu almak üçin. Şul 250 adamyň şulaňam çağalarynyň gelejegi üçin göreşen oglan. Şulaňam çağalary gowdurmuşda ýaşadyrlar. Owy okullarda okutyrlar. Gelejegi bolsun diýip bir göreşen ýigidimiz Merdan Muhammedow ogurlap alyp gitdiler şuny. Ine kanunyň üstünlüğiniň bolmaýan ýerinde bolýan zatlar. Jinayet. Iň ulur jinayet bir insanlyga sygmajak, kanuny sygmajak bir ulur jinayet. Bular aýdynlykdan gorkýarlar. Aýdyn insanlardan gorkýarlar. Sebebi edýälleri ýalňyş. Ine mecliste oturup bir günüň içinde bütçeyi hasaplaýarlar da halka açıklaýarlar. $150 alýan aýlygyňyz. Ama Merdan Muhammedow size $2000 aýlyk alaňyz ýaly şertler döretýärdi. Siz şonam özüňize girjek pula da garşy geldiňiz. Öz çağalaňyza da geljek gowdurmuşy geritdiňiz. Ýok bize iş bolýar. Sebebi sizi halk seçmedi, şonuň üçin bolýar. Bu repressiýa modern şekilde ýöräpdi. Halk düşünmeli. Bu ýagdaýdan ýagdaý bolmaz. Ýaşap bolar ýaly etmediler. Cennet ýaly watany dowdaga öwürdiler. Şu wagtdan şu video bolmasa halk ýurtda bir adam galmaz. Emmeti gaçyk gaýdar. Buna millet düşünmesi gerek. Aydın adamlar näme üçin alýarlygy şu ýerdendir. Ilymy bilimi ýok edersiň, milletiň öz çüýreýändir olsa. Ahlak ayaklar altyna alynar. Amys hiç bir şey bolmadyk ýaly bolup giderler. Näme? Sebebi bular geljek çağalaňyň öňünde bir görelde, görkezýärler şu wagt. Bolup geçýän wakalary görýän, özüň utanýan şolaň daşyndan edip bererlerni. O milleti çüýrütdiler. Ýok etmep, iň soňky noktasyna getirdiler de. Ýok edip barýarlar. Halk şu zady düşüneli. Bir 11 ýaşyja gyýça başy 16 gün enesinden atatından aýryp baskı yapıp enesine atatına garşy goýýarlar bar. Bir öz gyýdyňyz bolsa nähili görürdiňiz şunu. Şunu edýän adamlar bu düşünegi dogmy şunu öz çağaňyzy ýerine goýup görmüş onu bar. Nähili bolýar şonda. Ýerine goýuljak entek. Ýurdu ýitgemeli, halk düşünüp barýar bu zada. Açyklyga çykjak. Emme zat açyklyga çykmaly, illüstrasiýa bolmaly. Illüstrasiýanyň geçmeli, herkes geçmeli. Ama dışında gidip bolmaýar. Bir beýik bir milleti diýde çökürdüler bular. Rus imperiýasy 100 kilometr uzakdan punt bilen ýönüdip otýarlar sizi. Utanmaýanmy? Bu halky bu duruma düşürmäň. Elinde gowurmasyny alýaňyz lan. Utanyňlar. Elinde gowurmasyny alýaňyz. Utançnamyz bu zatlaryň hemmesi aýakyň altyna alındy. Biz külden dikelmelindi. Düşünen galar ayakta, düşünmeyen gider. Şonun üçin halk düşünün ayakta galmak üçin. Bu zatlary biz düşünüp etmesek hiç kim etip berjek adam ýokmuny? Sana biri gelip "Ine siziň watanyňyzy biz düzetip berýär" diýjek adam ýok. Garaşsyzlygy sen adanyp almaly. Berleni bilen sen ulany bilmersiň. Sen özüň azap edip almadyk.
teknika bolsun, maşin bolsun, näme bolsa har edip ulanarsın. Evet, derini döküp al, nähili ýagdaýda ulanarsın. Gözüň ýaly seyredersin. İşte bizem watanymyza, gazanmalyda, şu toprağımyza gözümüzi ýaly seyretmeli. Bu beýdip kulçuluk uzak sürmez. Gelip bir milletin götünü dipirip ýa. Ýurdun dünýä ýüzüne ýaýrady, maskara boldyk. Utanana mecliste otururlar da amara. Milleti ýok etdiň däsizler. Hiç bir sızlanokmy? Bir millet nähil bolarşy gelecekde? Sizler nähil ederşiler? Yani biz günäden gutulurs diýip düşünýär. Ya ýok bolup gider diýip düşünýär. Düşünýän adam kän, watanyny söýýän kän. Ikisi däle binamyz. Namys edýän millet kän namysly ýigitlerimiz, gyýlanmaz, gellerimiz. Etmän öýdüm namyssızlyk, siz ýaly namyssyz däl. Namyslylar kän. Watanyny, topragyny ýeçikjek adamlar kän. Sesini çykarman otururlar kän. Bolýar men jemledim. Sağ ol. Bolýar, sağ ol. Aziz buyur. Milletçiler, kardeşler, kovma, matmi adaylar. Bugünkü temamız ağır hakikattanam. Yine 80-20 yılda Göktepe'den bärin aýdaýyn. Bizi basyp aldylar diýerler. Elbette güýjümüz yetmedi ýa-da bolup bildiginden garşy durduk. Bolýa basyp aldylar. Kabul etdik diýelim. Şimdi SSR'm nälik geçti? O da hemmemiz bilýäs. SSR dağladı. Ondan soň nemeden diýmediler siz. Hiç sadan diýmediler. SSR çöktü yani. Yurt çöktü. Hava. Merkezden neme geldi, ne de pul, ne de kömek. Aýtmasalaram öz eliniz öz ýakaňyz diýip demedildi de. Doğru Şimdi bu aýdylandan soň häzir nähile näme üçin öz eliniz öz ýakaňyz diýip demedildi de. Hadi yurt çökenden soň näme üçin bu sabar gelip aşağıdan sinsi bir şekilde neme alıp barýarlar. Siyasat alıp barýarlar. Ya da güýji ýeten, güýçli, kim güýçli bolsa şonuň aýdany geçýär diýen neme mi ýöreýär Türkmenistanda? Eger beýle bolsa ýurdun sany köp, güýjem köp. Öňünde hiç kim durup bilmeýär. Yani aýtjak bolýanym, şu Garabowuzdaky maşgalaryndy alsak, maşgala diňe bir neme, bir mysal, bunlaryň ýerine başgadan bolup bilerler. Yani bir ýurdun içinde hukuk ýokmu? Düzgün tertip ýokmu? Näme üçin ýok? Düzgün tertip bolmaly dälmi? Şu zatlara düşünmemiz gerekli. Yani düşünmän neme dip bilemizok, hereket edip bilemizok. Şunlara aýtjaktym men häzirlikçe. Sağ olun. Bolýar, sağ ol. Hadi yine şöyle Garabow tragediyası başında bolup duran ýa içinde bolup duran emes barda. Herekatin özü şonu näme üçin böyle bolupdy? Yani bir masal bilen neme düşündirjek bolup görýän. Ine sen aýtdyň Truvaşdan repressiya gelýärdi. Ruslaryň Türkmen topraklaryna gelenden bäri soňsa Kızıllar bolup dersin diýip ötüp geldiler soň. Garaşdyrlyk diýip atlandyrylan nemede ýene de şu repressiýalar halkyň üstünde edilen repressiýalar. Şu wagtlaryň planly iqtisadiýet bardy. 80-90-njy ýylda Kärendi suluna geçildi.
1895-nji ýyl kärinde sonunda birinji başyna nemede geçýärler taş köprüde, Suwatky taş köprüde. Şo taýdan başlaýarlar. Suwuňam seninki däl, topragyňam seninki däl, näme ektirdiler, paxta ektirdiler. Planowy, yani plan boýunça, yani döwlet diýip atlandyrylan guruluşyň tarapyndan sen ekip böldi. Ondan başgalar ekmek adagan. Onuň Sowet Soýuzyna da şonuň ýaly diňe paxta buğday ekerdim. Mal hal saklamak üçin, ýurduň mal haly üçin bäşdürüşdir. Ýorunja diýdi. Masam Mekka diýdi. O zawatlary ýurt meşwerinde dursaň belli sähel prosentden çykan okda. Indi garaşsyzlyk diýilen döwürden bärim 1990-dan bärim ýene şo planowy ekonomika edip, halkyň hiç ýok. Topragy ýok, suw ýok, maly ýok. Indi şöyle bir jaýyň üstünden mysal berýän-de. Nur köne jaý bar. Ataňyzdan galan jaý diýýärdim. Ataňyzdan, eneňizden galan jaý. Döwründe fundament bolmadyk, üstü palçyk nemeden, laýdan suw alan nemedilen garalar daşlar suw apdyr, ýokardaky şepary ýok. Ol suwa edilip goýulan. Indi siz şo taýda ýaşamaly bir täze maskala bolduňyz. Öýlendiňiz. Başgala gurduňyz diýär. Indi siz şo çağalaňyz, şo taýda ýetişdirmeli, özüňiz bir näçe ýyllar dowamlylykda ýaşamaly. Indi şo taýda haçan ýykyljagy belli däl üstüne. Çyga çykdy, aşagynda pol ýok diýip köne jaýlar gözüňize getirin. Indi siz nädersiňiz şonu? Üstüniň palçygyny aýryp fundamentde zasyz şo stilde galdyrarmysyňyz ýani? Düşen kerpiçden goýup üstüne de şipirlap aşagyna da fundament goýman. Galdyrsaňyz näçe ýyl gider şo? Bir ýyllyk ýyl täze jaý ýani euforiýa bolar. Ýene de aşakdan ýene çürap başlar ýuwaş-ýuwaşdan. İçine çygy geçer. Diwarlaryň süňgüne çygy geçer. Türkmenistanda şoram geçer onuň içine. Ondan şoň üçin şu jaýam siz kapitalyny edýän bolsaňyz aşagyna demirlap fundamentin düzedip ýani beton goýup içinde aşyna çygy geçmede ýa-da garra neme bilen ýa-da klonka ýa-da mazut ile çalyp çygy almaz ýa-da üstlerini berkidip agaça derek demir goýup täze şipirler goýup ýani täze teknologiýalar ýani saň hyzmat ýyllar boýunça hyzmat edip biljek teknologiýa boýunça galdyrarsyňyz. Ene Türkmenistanyň guruluşam şonuň ýaly demokratik guruluşunda diýär ýani halk köpçüligiň aýdanynda ýani halk köpçüligiň isleýi boýunça edilmeli diýilýär. Dünýäwi hukuk döwleti diýilýär. Yani hukuk döwleti diýilende adaletli döwlet diýmekde. Yani onuň ýalda ýoga. Şol köne jaýyň içinde aşyn suwap üstüniňem şipirler ütkedilen ýaly Türkmenistanyň ýaly. Näme üçin bu böyle, näme üçin biz garyp bolup barýar, näme üçin repressiýalar desedilen okdyp sonra berilse orta atylan nemeler näme? Ýaş döwlet. Der ýuwaş-ýuwaş der. Ana indiki Serdar geldi atası bilen oňşan okmuşyn. Dizet ýa Serdaryň ýökö dizet ýa-da. Şonuň ýaly näme halky ukla diýerler, uklama nemelerine ýetirýärler. Mediadan hem gaýgyryp durlar, garaşsyz sen bir tarap hep gaýgyryp dur gapkandan mollalar kömek edýär. Gariplik sana Allah'dan verilendir diýip. Näme? Çyda diýär başga dünýäde gowy ýaşarsyň diýär. Bolýa sen çydadyň ýaşadyň, ölüp gitdiň, garyp bolup haklaň, hukuklaňy gazanyp bolmadyň, ýygyňdaky çagalaň näme etmeli? Hansen ahlagyň, hansen ýurtdaş bolmagyň, hansen enata bolmagyň. Şonuň ýaly bu repressiwny maşyna giden ok Türkmenistanyň. Öz wagtynda da däl. Rus imperiýasyň wagtynda ana plança milliard kub ölümçiligimiz bar diýerler.
neme satyp oturýarlar. Gara neme? Hytaýa satyp oturýarlar. Plança ýylda 30.000 40.000 milyard kubometr gaz satýarlar. Hanonyň bahasy hazina bilen nimeler ýerde. Newtonumçylyk diýe. Hanonyň kontrakt nähili ýagdaýda düzdürmi? Halka hiç nähili ýagdaýda hazinamyza ýani halkymyza nähili ýagdaýda peýdasy bar onun. Ünörtä ýöletten indi şonu galkyn istipdirler. Şonu tapya taýynlajak bolar, Hindistana gaz satjaklar niýetleri. Halka näme bähbit bolmaly? Ya kim oň eýesi kim? Özüňiz bolmasa aýdyň Ruslaryň proýekti biz taşyndan ýalan ýaz, biz gorkýas şolardan, biz şolaryň oturudany diýip halka ýüzleriň halk arkaňyzda dursun. Ruslaryň gazy satylmaly Hindistana diýip aýdyň. Garasyndan gönül awaý bilmeseňiz garasyndan bildirseňiz hem bolýar halk aljak aşyn. Ýok, garaşsyz bir tarap biz plança milyard kub satjakdyr. Hazina haçan pul gelmeli? Halkyň arymly öle ýurtdaşynda gelip içindekiler hor helak 3.000, 4.000, 5.000 aýlyk bilen. Resmi kursdan aylygyny alýarlar, bazar kursundan sowal edýärler. Demek söz edilen hereketler hemmesi repressiya şol. Terör topar tarapyndan edilip bilinjek şol diňe. Halkyň garşysyna baskysam, erkinligem, söz azatlyk diýip, söz erkinligi diýip aýdýarlar, geplerden oklar. Aýdyň bolsaň türme wasyp berler. Ýa-da ýurtdan gaçmana mezbur, daşarda gowlap berler ana, Erdal Muhammedow alyp gitdiler. Repressiw maşina işläpdi, ýani Türkmenistanyň düýü tutulmady halk üçin, halkyň bähbidinde. Mestada Oğuzhan kardeş sözleri. Ine şu Garabogaz tragediyası var ya, şu Kızıl Arabada değişildi. Şu Neftdağ. Şo yerinin deputaty nämçin bu zatlara sesin çıkarmadı? Deputat bolýan bolsaň şu zatlardan jogapkärliksin. Deputaty şo yerinin sesin çıkarmayan bolsa onda deputat ol halkyň seçmedigidir. Ine kanunyň üstünlüğiniň ýok bolan ýerinde şular ýaly jinaýat işler köp bolýandyr. Ine halka şular hiç bir zamanam halkyň seçen adamsy däl ýa halka bir haýyr getirjek adam däldir şular. Şular hökmen eden işler üçin jogapkär bolmalydyrlar. Jogapkärçiligini çekmelidirler. Ne? Deputatlar bir ağızdan ses verip el galdırdılar. Bütçe açıkladılar. Näme siz gazın, neftin hasabyny soraňyz? Onu ýere gidýär. Ondan hiçkin yuman ağzını açan o. Hani Türkmenin gazı, neftin iyi de kim alýamyny? Näme şu zatlar açıklanoklar. 7-24 atyldy asman diýip bağışyp oturýmyz. Ýöne neftden gelýän pul hazina bunça geldi. Gazdan munça geldi. Ayda munça kup sattık. Plançamın girdejimi de oldu deyip aydan oklar. Halkın öz toprağının altındaky baylygyny başgalar alyp gidýär. Halky bolsa şu zatlardan uzak tutmak üçin repressiýa edip berler. Halkyň ýurdun daşyna çykmana mejbur edip berler. Çıkan wagtdan dersini sypap galýarlar bara. Siz halkyň dostumy ýa düşmany mısınız? Siz buna açıklaňyz. Biz halk üçin gelmedik. Biz şu diktator goramak üçin işe geldik diýip bir açıklan. Halk bilsin siziň kimligiňizi. Kimligiňizi açıklan. Ne biz halk üçin däldir. Biz diktatory aýakda saklamak üçin. Bu internet bu zatdan hemmesini açyga çykarýar. Indi artyk bular ýaly nemede ýürer ýalda, ýaşar ýalda. Indi Russiýanyň içindäki şu
yuvaş-yuvaşdan ayaklanma başladı da. Dağıstan, Çeçen, o taraflarda yan dälce ışıklar başlandı. Bu rejim ayakta durmak mümkün değil 21. asırda. Bular yıkılmalı, bular gitmeli. Bu eden etmişler üçün halka cevap vermeli. Hatabını vermelidirler. Sizden hatap soranlar. Halk sorar mı? Bu neçeli eden ettiniz. Yani bundan böyle gitmedi. Rahatlar üçün yok ben cevapkâre çekileceksiniz. Siz bir milleti yok ettiniz. Öz milletinizi özünüz yok edip büyüdünüz. Öz halkınızı, öz çağalarının geleceğine palturdunuz. Bizi çağa ne için doğruyaz? Nesilimiz devam etsin deyip doğruyaz. Hayvan doğurmadık, çağa doğurduk. İnsan biz. Böyle edilen zulümler hayvan edilen ok. Sizin ediyen bir maşgalanı yok ettiniz. Nüngler çetini yok ettiniz. Bildiğine bir yırcaşı görünüp duran. Bunun bir yılla öýüni garagullak geldiniz. İnternet açma. İnternetten korkýaňyz sizler. Onuň üçin açmaýarys. Bu halk bundan böyle yaşarlık ýagdaý däl. Halk artık oýanmaly, düşünmeli. Geleceğiniz yok. Bir yerlerde ölü gidersiniz. Yarın Türkiye'de, yarın Osset'te uruşa türdüler. Bir giden çağalar yetim kaldı. Kim hatabını verecek bu zattan? Bir hatabını vermeli. 8 saat vaktimizi geçirdik. Aylığımızı, cüyümüzü aldık. Cevapkärçilikden kaçar deyip düşünmeyin. Cevapkärçilik hükmen eden işiniz için cevap verilecek bu zatlar. Bunlar eden etmişler için halka cevap veren oklar var. Arıtayın ellerin yüzüne sokuşup eden etip böyler. Halk sizden cevap sorar. Oyanıp var ya halk. Açlık her dadet ettirir. Bu halk oyanan son bunu öýüne de salyp bolmaýar. Sebebi jahil. Jahil milleti özüňiz jahil etdiňiz. Özüňiz jahil etdiňiz, bundan bedelini özüňiz ödärsiňiz. Edenini çekmelidir diýen bir söz bardyr. Şol edenini çekmeli ýerin. Modern repressiýa, ulçuluk şu wagt öňkü döwürde amçylap, vurup işledýän mortalar şu wagtky döwürde seniň elinden puluny alyp, seni öýüňden sürgün edýärler. Maşgalaňy daga diýerler. Orşety uradyk, uruşa sürüp seniň ärini, ogluny uruşda öldürýärler. Enatalar öz çağalaňy bulara bular bu şekilde bolsun diýip mi yetiştirdiňiz? Ona halk dur diýmen artık. Oýanmaly halk. Olmasa böyle ýöremez. Çağalamanyň geleceği yok, neslin geleceği yok. Çüýretdiňiz nesli. Millet çüýredi, millet. Bolýasa. Öyle. Abi be yan elini aldırıptı. Mümkünçülüğü var orada. Göz alma. Tamam. Böyle alayın. Hemen açacaktım kıskaça. Ne hiçbir zat ömürlük değildir. Her zatın sonu var. Rus imperyasının, Rus imperyası da tarihte giden imperyaların sonu gelip çöktü, yıkıldı diyeyim. O edil şonun yalık Rus imperyasının bir gün yıkılar, son gelir. O edil şonun bol şey alak hem zat sonsuz del diyenimizi ne adam uygulap biliyaz dene. Kimine kardeşimizi alıp gittiler uğurlap. Ama yani kimine var Betcanova var Muyda Hanım. Bularım
halk aydınlığa çıkarmak isleyen, halk üçün o canını orta koymak isleyenlerim ömürlükte hemişe nemedip durmaz sonuna çelini. Yani iyiye çıkmazsanız onlarım hemeder, giderler. Yani öz başınıza özünüz kalarsınız halk hükmünde. Ya da kalarsınız benim şonun içinde. Yani bu mesela şeylerak çınlakay seyredilmesi gerekli. Şunu açacaktım kıskaça. Sağ olun. Öyle ha oğlum. Yine şu Karabağ tragediyası var da. Şimdi bir nämen soğutu yani şu repression maşinanın Türkmenistan'dan gitmediğini yani demokratik ufukunda dolandıran Türkmenistan'ın yokluğunu demek yani görkediyor. Yani adaletli yani hukuki devlet değildiğini görkediyor. Bu dünya Karabağ tragediyası değil yani şehir bilen başkalar değil bu gündelik olup dur. Kimlerin yerini alıp durlar, kimin cayını alıp böyler. Kime ene ölmenin bağdaşlarım garajlık yılları karanda buğda yakarlar tarlatan vavada. Şimdi ağaca halk. İş yok, güç yok. Buğdayı ne yapsın ekkaya sol çağların ağaç olmak için. Eken buğdayından alya özüne oğru gayrette de hatta çıkarıp ikisine. Neme devletin malını alıptır deyip. Ahil devletin o da represivini maşinanın Türkmen halkını ezip 81. yıldan beri öz toprağını özüne qaydyp bermeyen topraklar sol iki adamın değil şu Türkmenistan'da kim yaşayan o sonun topraklara. Gerek o buğday ekvalar, gerek o da gül ekvalar. Toprak onun kahri. Dünya onlar değil ya şehirlen maşkalar değil. Günde oldu. Ne hak türme vasılanları ne Merdan Muhammedov. Yakın ya da Yıldız. Daha sonra könül vanşlı. Yani dünya sol yüze çıkıp duran solar. Kimle asakta nesetiyle. Her neme gündelik her saatin doğamında, her mundun doğamında represif maşina işleyaptı. Kimin elbirine edilýär? Mahkemeler, mentler, prokuratura, suud, şolaňy. Öz Türkmeniň elbirine edýärler. Agyna gysdyrýarlar, aýlacak azyk talaňçylyk etmene ruhsat berýärler. Olarym öz halkyny taýaklapdy. Şu sistema ýöräpdi. Türkmenistan 91-nji 1991-de täzeden gurulmady. Anhat imkadiýetlarda 4 ýaşyl mundan almada aýdýat da Türkmenistanda Komünist Partiýa bir günüň içinde yani bir saatyň içinde Demokratik Partiýa boldy. Onuň ýaly geç edilen okany ýyllar gerekeni Komünist Partiýanyň endiklerinden, hasetlerinden, hereketlerinden diýmek üçin adam özüni ýetişdirmeleken demokratik. Ondan soň sen Demokratik Partiýa gurup bilýär. Indin 4 ýaşyl azyk internetin içinde, bilgeň içinde gelenden soň indi düşünüp görseň. Bir de öğretilmede hukuk näme, demokratiya näme, repressiv maşina näme. Oňa halka öğretilmede bilgisiz oýlan halk. Ne şu adam bilgisi näme etmesin diýip, artmasın, bilmesin diýip internet şoň üçin açanoklar. İnternet açılsa derrew Türkmenistan'da repressiv maşina ýöräp durandy aýdyn görünjek da. Ola kardeşler, şunlukça ştada tamamlaýalyň. Gelengi üçin sag bolun. Yurttaşlarym esen bolsunlar. Sag bolsunlar. Oğuz ýyly esen bolsun.